Хочу сказать спасибо туркменскому народу за то, что дал такого великолепного художника Евгения Ивановича Михельсона. Moskva regionunun Dzержинск şäherinde hudожник multiplikasyon filmlerin rejissori, Türkmenistan'ın sungatda at kazanan işgäri, Türkmenistan'ın hudожниклары birleşiğin agzasy, halkara multiplikatorlar birleşiğin agzasy Evgeniy Ivanovich Michelson'ın serisi geçýär. Seride hudожник akvarel işlerini, peyzajlaryny, natürmortlaryny görüp bolar. Şeýle gyzalanly seri bu ýerde 2006-njy ýyldan bäri bolmandy. Gıytga wagtyň içinde oňa çağlardan we ululardan 700-den gowrak adam barıpdyr. Medeni merkeziň müdiri Yelena Yegorova şeýle diýär. Это не считая того, что идут просто... Biz hali terga gelýän şäheriň ýaşaýjylaryny hataby almadyk. 19-njy fevralda bu ýerde şäheriň deputatlar geňeşiniň we administrasiýasynyň maslahaty hem geçiriler. Bu tergi üçin şäher maslahatlarymyzyň geçýän zaly berildi. Evgeniy Michelson indi bu ýerde Moskwanyň eteginde ýaşaýar. Emma onuň eserleri Türkmenistanyň ruhy bilen utgaşýar. Olarda ýurdun güneşiniň şöhlesi görünýär. Eger ol Türkmenistanda bolmadyk bolsa, onuň eserleri başgaça bolardy. Здесь в каждой картине свой смысл, и этот... Bu kartinaların her birinin öz manysy bar. Hudожник öz kartinasynyň üstü bilen öz gözi bilen gören zatlaryny görkezýär. Ol şol tebigaty bize canly edip görkezýär. Увидев эту выставку, мне стало... Şu sergini görenimde menne ören ýakymly duýgu döredi. Bu maňa howanyň maýlap başlamagyny we ýetip gelýän bahar ýadyma salýar. Bu ören owudun adam iňen ruhlandyrýar. Men türkmen halkyna şeýle ajaýyp hudожник Evgeniy Ivanovich Michelson üçin minnetdarlyk bildiresim gelýär. Все картины такие красивые, яркие, и прям чувствуется, что в них это всю душу вложили. Люди, те, которые нарисовали. Как будто мне нравятся эти картины. Они очень яркие, запоминающиеся. Как будто их нарисовали вчера. Картины яркие, красивые. Очень похожи на настоящую природу. А когда ты вырастешь, кем ты станешь? Художником. Детям Туркменистана большой привет из России!